Salam alek, mehriban vatandaşlar. Saman oturanmysınız? Biz sizin her biriňize dünýädäki ähli gowluklaryň hemra bolmagyny, gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň ziýat bolmagyny arzulap, soňa sarpaty gepleşigimiziň täze sanyny görmäne çagyrýar. Mehriban arkadamyz tarapyndan biziň medeni sunugy işgärlerimize döredilen mümkinçilikler, şertler esasyny biziň medeniyetimiz, sunatymyz bütün dünýä ýeýilýär. Biziň medeni sunugy işgärlerimiz tarapyndan täze eserler biziň toy bayramlarymyzda halkymyza sowgat edilýär. Ine şunuň bir gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Qaqadur Täjimow bilen söhbetdeş bolmakçy. Qaqadurda ilk bilen biz gepleşigimizi hoş gördük. Türkmenistan beýik üpek ýolunyň ýüregi ýylmaz şatlyk şowkuny, toy bayramlara beslenip ulakan üstünlikler bilen, belen sepgitler bilen dowam edýär. Gahrman arkadamyzyň medeniýet sunugy işgärlerine ýygy peşeş berýän eserleri ýa bolmasa döredip berýän mümkinçilikleri, şertleri biziň medeniýet sunugy işgärlerimizi hasam joşdurýar. Söhbetdeşligimiz biz şu Türkmenistan beýik üpek ýolunyň ýüregi ýylmazda gazanýan ösüşlemek has dogry medeniýet sunugy ulgamyna ýetilýän sepgitler dogrusyna başlamakçy. Biziň medeniýetimiz, sunatymyz şeýle bir o derejelere ýetdi. Medeniýet sunugy işgärleri duýgur adamlar bolýardy. Şu ýugurdyň da bolýan zatlary artist bolsa, sahnaň usulyny ýetirmek, ýa aýdymçy bolsa, aýdym sazyň usuly ýetirmek, sazyny bolsa sazynyň usuly ýetirmek sunugy işgärleriniň borjy bolup durýardy. Şonuň üçin hem sunugy işgärleri şu ýurtda bolýan özgörüşleri öňdüýmany başarmaly. Tarih aýdýar şu beýik üpek ýoly şu Hytaýyň üstünden başlap Orta Aziýanyň üstünden Türkmenistanymyza da gelipdir. Birek bilen şu ýanky harit alyş çalyşyny edipdirler. Ýük kerwenleriniň üstü bilen düşläp, o ýurdun üstünden geçip, o ýurda düşläp şeýde habarly bolupdyrlar bir-birinden. Indi mehran arkadamyz şu döwri olaýyk edip demir ýollaryň üstü bilen, howa ýollarynyň üstü bilen, avtomobil ýollarynyň üstü bilen ýanky beýik üpek ýoluny dikeltmekde ägirt ullakan işler edip ýör. Men özüm sunugy işgär bolanysaňam şoňa gyzygýan, seredýän, görýän sunugy işgärlerimiz goňşy döwletden bize, daşary döwletlere ýygy-ýygydan saparda bolup gelýärler. Ene şu täzelikde sunugy işlerimiziň uly topory goňşy döwletimizde doganlyk Täjikistan döwletinde bolup gelýär. Şu taýdan birek bilen pikir alışmak, hemen soňra tanışmak, beýik üpek ýoluny täzeden dikeltmek da şoň aňyrsynda maksat şoda. Şeýdip ýüregimiz büýüňçden dolýa, parahat ýurdumyzda, parahat goňşy ýurtlarymyz bilen beýik üpek ýoluny dikeltip, şuňa parahatçylykda gatnaşmak elmide ama uzagynda nesip etsin. Hem mehriban arkadamyzyň şu alyp barýan ullakan ajaýyp işlerine ömrüniň uzak bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, şu ýyl ýurt bähiyetli işlerine elmide ama işiniň rowaj almagyny arzu edýär. Qaqadurda bize ähli zatda, ähli işte görele mektebini görkezýän gahrman arkadamyz taripleýän bir aýdymlaryňdan birini iýleşsemize ýetireliň. Söhbetdeşligimiz şondan soň dowam edýär. Olur. Şanına kurban halkımız bahtiyar arkada bilen ağda bilip tuğuna parladıp baryan halkımız bahtiyar arkada bilen ağda bilip tuğuna parladıp baryan halkımız bahtiyar arkada bilen
halkımız bahtiyaro arkada bilen milli lider bilen o devrim halkın yar halkımız bahtiyaro arkada bilen başını arao övrül yerede diyarım kışta da mende yer yada halkımız bahtiyaro arkada bilen diyarım kışta da mende yer yada halkımız bahtiyaro arkada bilen halkımız bahtiyaro arkada bilen halkımız bahtiyaro arkada bilen vatanımız bir kararo arkada bilen Sağ olun Qaqadırda yerine yetirip beren aydymyňyz üçin ýa-ni sözüňiziň başyna belläp geçdiňiz. Qadim döwürlerde de ýüpek ýolunyň üstü bilen harit alış-çalyşy yerine yetirilipdir. Ýene bir zady goşasy meýleşi aslında da türkmen halky şahanat halk aydym saat söýýän, sarpalayan halkda indi şu diňe bir harit söwda alış-çalyşyny däli biziň ata-babalarymyz eýsem bireň sunwady bilen tanşanlyklaryna biz çyn ýüregimizden ananyaz onuň bizde bir näçe owadan saz gurulmamyz barda öz türkmen saz gurulmamyz. Ýa şoňdaşynam bir näçe daşar döwletlerden biziň ýurdumyzda ulanýan saz gurullar we ine şolaryň belki şu ýüpek ýolunyň üstü bilen bize gelen saz gurullardyr. Siziň pikirleriňiz nähili? Hemme halipalan şu koyup giden mirasyny dinleýän, şu matky döwrümüň bagşlaryna şerni ýerleýän kompozitorlarmyzy, estrada äleminiň ägiritlerini, şolaň aýdan-aýdymlaryny miras koyup giden öz dinleýijilerini hemmesini ýerläp görýän bolyn, aýdýan äheň bar. Şu äheňde bolun birek gaty meňdeşikler bar. O harit alış-alışan edilenen bolsa şo ýanky sungat babatyny, saz söhbet babatyny kän pikirler alışlandyr. Kän aydymlaryň sağlygyň üstüne işleşilendir hasap edýän. Şo zatlaryň netijesi mukaýdýän. Onuň bu ýalak sağ gurallarym şo zatlaryň üstü bilen biziň ýurdumyza, biziň sağ sonutumyň içine aralaşan bolmagy gaty ähtimal. Baglama diýe saz gurallar bar. Azerbaýjanlarda da bar şol. Özbeklarda da bar, terede oturdum. Biziň dutarmyza meňdeş şol. Edilýäni tuutdan ýalan bir gazma duutar bolmasada biziň duutarmyza meňdeş sağ gurallar daşar döwletlerde bar da. Onu olaň sağ gurallara meňdeşine meselen men şu mandalina sağ guralym şu uut sağ guralyna meňdeşi. Gurbannalar Hojaoğluýew diýip bir halipa aýdym şeýmiz bardy, hem döredüji kompozitor. Ajaýyp aýdymlar ýylşyna şuma adam gelip ber, biz özümizden hewet edip aýdýas. Na şu aydardy şu mandalina sağ guralyna. Dogonlar berdiği bolar aydardy mandalina sağ guralyny çalyp. Sesine maýyl bolup men şu sağ guraly aşyk boldum. Gije günü men oýnagym şu maserede oturdum. Şuňa ihlas edipdirler. Ondan şu öz aýdymlanmady, milli aýdymlanmady, estrada bagşlanmady dinläp halipalar kärne. Onun her halipaňyň öz äheňi bar, öz uguru bar. Şu halipalaryň içinde şu Uğuz Eltekaýewiň äheňini özüme ýakyn hasap edip şoň aýdymlaryny we beýle halipalarymyz Anewirdatdan, Sapar Murat Babaýew, Mämi Şarif, onun ýakyn nusgawy bagşlanmady ýa Sahy Jepbarow, Magtym Ulgalyw, Nurberdi Gulow, Ödenýär Nowatow, Döwlet Gelýokdyr, Molla Şäkliw, sana soň sogawy bar.
Bulardan hem ilham alıp yaşamak gaty lezzetliler. Tebe herinin öz äheňi bar. Gaty gyzyk kıllat aýdymsal dünýesi. Yüreğinden tursa, hyjy bilen yüreğinden lezzet alıp aýdymsalyň içine girsen şeýle gyzyk kıllat, lezzetli lat. Ýöne gaty yürek bilen ýapyşmaly, soňat tabi. Şunu sähel oýnatsaň gaty jebirli lat. Näçe öwrenseň hem sady boldun, aýdymy boldun, muň çägi ýok. Döredijligim hem çägi ýok da. Ben bu Halypalamyň içinde dörediji ajaýyp Halypalamy ýaşap geçen. Häzirem bar. Ulu mektep bolup durda bize. Şolary öwrenip, şolardan täsirlenip, bizem oňarsak döretjek bolýas. Döwrümizde seslenjek bolýas. Ene Mehriban arkadağımyzyň ýurdumyzda alyp barýan ägürtül işlerini wasp etjek bolýas. Halkymyzyň ýurdumyzyň gözelliklerini wasp etjek bolýas. Nusowy şahyrlarymyzyň sözlerini sada salyp täze äheň bilen aýdasyň gelýär. Öz äheňi goýasyň gelýär. Sebäbi dinleýiji bar da. Dinleýijileň göwünden turmak kyn mesele. Aýdymda dinleýijileň gowken diýse şol aýdymyň ýerine düşdik da. Şeýdi men ha şu bagtýarlyk döwrümizde Mehriban arkadağımyzyň saýasyna şeýdip sunuat äleminde gezip ber. Kakadurda Türkmen halkymyzda aýdylan owadan jümleler bar da ahlasa marat diye. Yani sözüňizde belli geçtiňiz näşi bir görämäge sadece sazuraly mandalina sazuralyna bolan ahlasyňyz hatda aýdymsal sunnatyna bolan söýgüýüňiz sizi Türkmenistanyň halk artisti diýen derejä ýetirdi. Näşi sazuraly siziň ýan hemraňyz. Şu sazuraly siz bilen şatlyňyzdan, gosaňyzdan paýlaşanlar. Şu sazuralyňyz bilen şu biziň gepleşigimizde gatnaşýaňyz eger mümkin bolsa şu mandalina sazuraly bilen bilelikde sazanlar bilen bir aýdymlaňyzdan ýerine ýetirip berseňiz. Bolur. Yürek yine odu düştü ilere ilere. Bir mehriban yadı düştü dilvere dilvere. Hak'tan isten hacatımdır ak yüzünü halere. Yar yüzünü acadıptır niçik olur halere. Yarlerinden alınmasa zehir olur balları. Dilverin demi demese hazan gülleri. Mecnun bolup sıksam çölet dardırmana çölleri. Yar didari ilmez gözü zardır şomu elleri. Yol bağırtlap yasamaz mı yolları yolları. Yarın bir gün yatamaz mı ayları yılları. Yarın bir gün yatamaz mı ayları yılları. Zardır şomu yılları niçik olur halleri.
Köçemizden geçende tağız kimin bedeni Cellat dey canım alli kirpiklerin gedeni Cellat dey canım alli kirpiklerin gedeni Ey ölümüne dük gülüm sağım şey oğluk gülüm Hemme güllerden güzel sen benim dük gülüm Hemme güllerden güzel sen benim dük gülüm Ey lalam gelsene lalam Hemme güllerden güzel sen benim dük gülüm Yegnine yek taygayıp çermese kolları Süt savanla oynadır oynayıza yerleri Süt savanla oynadır oynayıza yerleri Ey ölümüne dük gülüm sağım şey o dük gülüm Hemme güllerden güzel sen benim dük gülüm Hemme güllerden güzel sen benim dük gülüm Gel lalam gelsene lalam Hemme güllerden güzel sen benim dük gülüm Göğsünde altın nişan Mehmet kahraman sen Seyle çıksan desin oğulların sultan sen Seyle çıksan desin oğulların sultan sen Ey ölümüne dük gülüm sağım şey o dük gülüm Hemme güllerden güzel sen benim dük gülüm Hemme güllerden güzel sen benim dük gülüm Gel lalam gelsene lalam Hemme güllerden güzel sen benim dük gülüm Gel lalam gelsene lalam Hemme güllerden güzel sen benim dük gülüm Köp sağ olun. Kakıdırdaşı yüpök yol doğrusundan söhbetimize yine de qaydyp gelmek isteyen şahannalığı bilen, ruh velentliği bilen tanalyan Türkmen halkı mihman söýerligi bilen tanalya. Özünün mele mısık çöreğini hödür eder, ya bolmasa çay demlerde onu 3 sapar qaytarar da käsesine goýup berer, boýçy görse yeni mihmanyň geljekligini ırm eder. Ine şolar ýalak bir Türkmen halkymyzda bir edim gylymlar bar. Şu yüpök ýolunyň üsülen halklar bilen biziň dostluk, dogonluk gatnaşyklarymyzam hasan berken. Köne ata-babalarymyzda yenilenme keşte sunugy. Şonu şeýle ruhsatlyk bilen östüripdirler bolýan. Şolun zähmetiniň netijesinde biziň gyýyl gelenimiziň milli egneşigi bar. Bütün dünýä halklarynyň saýlanıp durdy. Biziň dogramy tagamymyz bar, dograma şöregimiz. Ine şonymy dünýä meşhuruna diňe bizde bar diýip bileriz. Türkmeniň milli nahar da şol. Biziň halkymyz geljek nesle nusholuk mektep mirasyny goýup gidipdir. Mihman kabul etmekde de ata-babalarymyz mert çykar mihmana güler ýüz bilen ýa. Namart özüni gizler mihman ýoluksa diýip aýdym tazyň bagyşlaň ýa-ni goşgulan mihman paraçylygyň gadyryny bilýän halk hökmünde özüni görkezip bilipdirler de.
Biziň nusgawy edebiyatymyzda iz galaran ajaýyp şahyrlarymyzyň goşgulary barda. Ine şolaram şu günümizde bize atalar sözi, nakyllar hökmünde hyzmat edýär. Biz her ädimde, her pursatda şol şahyrlarymyzyň eserlerini ýüzlenýär, ilham alýar, edep terbiýe görelli alýar. Ine elbetde biziň aýdymçylarymyz, başlamazam nusgawy edebiyatymyzdan üzüňe däl siziň hem aýdymlaryňyzyň arasynda biziň nusgawy şahyrlarymyzyň eserleri erşargaç bolup geçýär. Häzir şol aýdymlardan hem iýleşmemiz üçin ýerine ýetirip berseňiz. Bolar. Kömül aýdar halkdan galyp gezem dağlar daşlar bilen ýadymy ýada salyp ýüzümi ýuwsam ýaşlar bilen ýadymy ýada salyp ýüzümi ýuwsam ýaşlar bilen kimi görsem bir peşede benim köngülüm endişede gäkegilin yer guşede otursam dervişler bilen gäkegilin yer guşede otursam dervişler bilen Jahan kalmağın içinde her kim yutalaşlar bilen Jahan kalmağın içinde her kim yutalaşlar bilen bilmedim mi ne iş bitirdim hey umrah olup yol yitirdim oturdum bir kuşlar bilen umrah olup yol yitirdim oturdum bir kuşlar bilen bir kere uyma ömür taltı oyundursak Vakti hey Doğa kılıp teher vakti nalış kılsam kuşlar bilen hey Doğa kılıp teher vakti nalış kılsam kuşlar bilen Aydar yolluş olsam dem çekendir kuşlar bilen Kömül aydar yolluş olsam dem çekendir kuşlar bilen Nalış kılsam kuşlar bilen Yüzümü yuwsam ýaşlar bilen
Dağlar oğlumadı Kasım oli. Oğul atağı oşamak il içinde lazım ola, lazım ola. Oğul atağı oşamak il içinde lazım ola, lazım ola. Garip oldum bu vatana cepalar görmüşüm bunda. Şirin canım bolsa tenne hizmetine daim ola, daim ola. Şirin canım bolsa tenne hizmetine daim ola, daim ola. Tanmasa yavuz hala, oğlum yetirse kemala. Bülbül çekip ahınala, gülşenimde kayım ola, kayım ola. Bülbül çekip ahınala, gülşenimde kayım ola. Başına devlet nişani, başına devlet nişani, husnu cennet gülistani. Ülkenin beyi sultani, işine daim ola, daim ola. Ülkenin beyi sultani, işine daim ola, daim ola. Dergahine tutmuşum yüzü, oğlum için dedim bir söz. Kapısına diyeceğini dua koyup kedim ola, kedim ola. Kapısına diyeceğini dua koyup kedim ola, kedim ola, kedim ola, kedim ola. Ata-babalarymyz bize miras, gaty köp zatlar goýup gidipdirler. Bizim geljekde nesillere şolary yetirmeli. Muallim bolup zähmet çekýäňiz, çağalarymyza şu ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän milli zatlarymyzy, däpde surlarymyzy, edim olamlarymyzy, aýdym saadlarymyzy geçirmekde şolan bir dowamatynyň dowam bolmagy üçin bir näçe işler alyp barýansyňyz. Şo dogrusyna bir gysgaçyk durip geçseňiz. Orta mektepde obamyzda şu aýdym saazdan sapak berýänler. Şu taýdana aýdym saazda sapak berýände de halkymyzyň geçen durmuş ýollaryny aýdym saaz bilen baglap, mihman söýürlük, watan söýüjülük, ene hata hormat goýmak, özüňden ula hormat goýmak, özüňden kiçigini söýmek diýen ýalaklar ünnäp durýar. Okuwçylara gowy täsir edýändir diýip pikir edýäs. Okuwçylar gyzygýar ýöne. Göktepe şu aýdym saazyň dören ýerde ýesek ýalňyşmar. Şo ýaňala obamyzdan ýanky meşhur sahy bagşymyz. Mulla agamyz şuňalak ägirtlen döremegine sebäp bolan Amangelli göni. Halipamyz. Şoňa buýsanmagy hakymyz bar. Kelli bagşy, ýagmur nur geldi. Şu ady belli bagşlanmadan sadanlanmadan köpüzi şu Göktepeden çykan Balkan tarapdan Garadäli öýeklen. Amangelli göni Halipamyzyň eginleşi bolan. Olam bir öz başdak bir halipa adam bolup geçen. Halipalan mirasy dowam edýär. Oň üstüne ürje edip ýaşlanmaz. Ne biziň ýaşymyzda adamlar üstüne işläp ber, oňuran adam edip ber. Halipalan ýygy ýeteno. Olan goýup giden mirasy köpçüligi ýetirilip dur. Bulam gaty ullukan awraýdan nişan, garahat ýurdumyzda asmanymyzyň arasy bolmagyny,
halkymyzyň rahat bolmagyny, mehriban arkadaşymyzyň iyi ýurt bähwi düşün alyp barýan işleriniň elmydam rowaj almagyny süýsürümden arzu edýän. Kakadurda ýa-ni sözüňizde halipalan ýoly ýiten ok diýdiňiz. Mundan beýlegem ýitmesin. Biziň aýdymsa sungatymyzy hasam kämilleşdirmekde, ösürmekde, ýitirmezlikde alyp barýan işleňizi ullahan sünnükler arzu edýär. Biziň ýurdumyz toýlaň, bayramlaň mekany. Şol toýlarda diýdarlaşmak, şol toýlarda siziň aýdym sazyňyzy dinlemek biziň her birimize meýser etsin. Tawalyň. Awal. Mehriban oğlanlar, sizin arzularyňyz ýolda adaşmasyn. Olaň iň arzulanýany, iň edillenýäni öz ýetmeli menziline ýetip, siz maksat muradyňyza gowuştursun. Ýurdumyzda toýlama toýu, bayramlamaz bayramlara urlaşsyn. Bize ullakan mümkinçilikler döredip berýän, sungadymyzyň hak howanlary, gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň ziýat bolmagyny arzulap, biz siz bilen hoşlaşýar. Hoş wagtyňyz.